meydan ýoluksa. Bede bolsa meydan galar armanly, hak ışkyna atsal meydan ýoluksa. Är ölecek hengam galar döwranly, wagtyňa hoş geçir döwran ýoluksa. Yigit vardır, sözün tapmaz, surrudur. Yigit vardır, demi daşlar erider. Ja yerine gayra galsa garrıdar. Goç yigidin atı şaman ýoluksa. İşi dürs gelmez, köňül çenine. Doğdan dişläp, ah dir zenine. Yılan zehri olup, yayryr tenine. Yigit garryr, hatın yaman ýoluksa. Yüz namart yerin tutmaz bir merdin. Mert şeker täsibin, iyilinin, yurdun. Bitiren işini, görün namardın. Jengdir diýip gaçar, duman ýoluksa. Magtymly, öwüt bergin söz bile. Eşiden deň bolmaz, gören göz bile. Mert çıkar meyhmana, güler yüz bile. Namart özün edler, meyhman ýoluksa.